Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we tomoşaçylary. Ine bugün biz Türkmen Portal web-saytymyzyň dörjülük topary bilen Aşgabat şäherimizde yerleşýän Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasyna sewda toplumynyň gadanyn üstünlikleri boýunça geçirilýän sergiä gatnaşýas we siz üçin ýörüýte gyzykly videolar taýýarladyk. Onu bizden daşlaşmak. Hormatly tomoşaçylar, sewda toplumynyň bu sergisine elbette maksady okgunly hususy kärhanasy gatnaşýan häzir biziň işlerenjişleri söhbetdeş bolýar. Salam, özüňizi taşdyraýsam. Men Maksat Ibragimow, biziň Hindkuş toplumymyz Akal welaýatynyň Akal daýhan birleşiginde ýerleşýär. Biziň Hindkuş toplumymyzda şu gün 70 ýaşdan golay önümlerini öndürilýär. Onuň arasynda Hindkuşynyň eti durly görnüşde parçalanan we vakum gaplara gaplanan önümler bolup durýar. Şeýlede yarım duzlanan ve yarım taýyn önümler bolup durýar. Şeýlede hamir önümler bolup durýar. Onuň içinde manty, börekdir, pizzadır, bidedir, şolar ýaly önümler bolup durýar. Tapawutlygy, sebäbi Hindkuşynyň eti berhiz bolup durýar. O adamyň bedenine has ýokum netleriň biri bolmagy sebäpli biz hiç bir eti Hindkuşynyň eti bilen garamyz yok. Şeýlede belli bolşýarlyk Hindkuş toplumy öz işini enelik Hindkuşundan başlap soňky haridara çelini has taýyk türkmen saçagyna çelini öz önümini doly konsepsiýasyny dolandyrýar. Önümlemizin dünýä standardynyň halal sertifikatyny alyp ýakynda owa ve bu sertifikat bize Polşa Owan İslam Respublikasyna, şeýlede Özbekistan Respublikasyna we Azerbaýjan konşu döwletimize eksport etmäge uly mümkinçilik berýär. Sowatymyz bilen gelip onuň arasynda Hindkuş etinden uzak möhletde saklanýan konserw önümler bolup durýar. Üç görnüşli konserw önümleri. Näçe möhlet goýaňyz? Ýagny 2,5-3 ýyla çelini möhleti var. O aýna çüýşe gaplara gaplanan konserw önümler. Onuň üç görnüşini öndürip başladyk. Onuň içinde Hindkuşynyň ak etinden we Hindkuşynyň gyzyl etinden we şeýlede galy bersede öz şiiretinden Hindkuşynyň bokurdagyndan taýynlanan önümler bolup durýar. Bolama biz size üstünlük arzu edýäs. Inni öňüňizde goýan önümleriniz täze önüm ýene pikirlenýäňizmi? Hindkuşundan çipsi, yani dünya belli bolşýarlyk şu gün çipsi yer almadan edilýär. Emma bu täze dünya standardyna gabat gelýän we täze önümler yer almadan edilmän arasy Hind etinden edilýär. Inni onuň tapawutlygy boýunça aýdamyzda, yani yer almadan edilenle yer almaň içinde hemme ma'lum bolşýarlyk kraxmal var ve yer almadan edilenle owa şeýlede yer almadan çips edilenle ýagda bişirilýär. Emma bu ýörüýte Germaniýadan gelen bizde enjamlar var. O yer almadan edilmän Hindkuşynyň etinden edilýär. Onuň içinde arasy belok var ve ýagda bişman ýörüýte guwradylyp buğlanyp taýynlanýar. Netip bolsa onu ýakyn wagtda bazarymyza, halkymyza ödürlemekçi. Onu innik sergide netip bolsa biz görüp bilýärse şeýlemi? İnşallah. Onu biz size işiňizde ul üstünliklere ýetmeňiz tüýsüregimizden arzu edýäs, bayramyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, görüşüňiz ýaly awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti hem özüniň öndürýän haly önümler bilen bu sergiä gatnaşýarlar. Dogan salam, özüňiz bilen we alp barýan işiňiz dogrusyny iýleşýärmizden taş edäýsiňiz. Men awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiň bölüm başlygy Muhammedow. Bilen awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinde durly görnüşde haly önümlerini öldürýär. Bular özüniň bede gaýretini, gulayretini tapawutlanýar. Ýani owadan tehre, kümüş, tolqun kerwan ýaly bir näçe görnüşli hallarymyz bolup halkymyza ödürleýär.
sergide täze önümleriňizle gatnaşýaňyz dogry dämi? Owa biz her serge gatnaşamda dürli görnüşdäki täze görnüşdäki hallarymyzy halkymyza görkezýär. Bir önümi halin döredöňizde birinji orunyna goýan işiňiz. Müşterini özüne çekmek üçin. Halin ýokary bolmagy. Köp sağ olun, ona bizden size alıp baryan işinizde üstünlükleri arzu edýär. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň Dokma Senagaty Ministrligine degişli dokma toplumlarynyň bir näçe täze önümleri bugünkü sergä gatnaşyp gelen mihmanlara öz täze önümlerini hödürleýärler. Bizem şu pursatda dokma toplumynyň işgärlerine, alyp barýan işlerine uluşsunluklar arzu edýär. Hormatly watandaşlar, bu sergä Türkmenbaşy dokma toplumam gatnaşýar. Ogulşat Mamedow bilen söhbetdeş bolýar. Ogulşat, biz görenmizde öğrenşat, öz alyp barýan işleriň hakyna gurulmasan. Salam, men hem sizi görenmede öğrenşat. Bizim dokma toplumumuzda esasen adamlaryň günnelik öýkajylyk üçin gerek bolan önümleri, egneşiklik üçin, çağılamyz üçin, ol adamlarymyz üçin, erkek egneşikleri, aýal gyzlar üçin niýetlenen ýörüýte, giýjelik hem de günnelik egneşikler öňdirilýär. Önümlerimiziň hili arasy ýüpek paxtadan bolup, ýokary hil derejede öňdirilýär. Ýagny ýörüýte, ýorgandaşlar, ýatykdaşlar öňdirilip halk köpçüligine hödürleýär, şeýle hem sport egneşiklerini öňdirip halkymyza hödürleýär. Biz size işiňizde üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, görüşüňiz ýaly bu serge Bagtly gelin toy salony hem özüniň owadan libaslary bilen gatnaşýarlar. Häzir bir Bagtly gelin toy salonynyň iş dolandyrjysy bilen söhbetdeş bolýar. Salam, ilkilen özüňizden taşydaýsaňyz. Men Bagtly gelin toy salonynyň iş dolandyrjysy Gurbanowa Gulbahar. Gulbahar, ine toy salonyňyzda bir näçe owadan libaslar bar eken bolýan. Şol libaslary siziň toy salonyňyzda öz tikimçiligiňiz dikýärmi? Elbetde dikdirýänimiz, emma daşar ýurtlardan getirdiýän owadan köyneklerimiz bar. Siziň maksadyňyz? Biziň maksadymyz owadan gyýlarymyzy Bagtly gününe Bagtly ýaşlarymyzy bezemek. Bezemek. Ona biz size alyp barýan işiňizde uluşsunluklar arzu edýär. Sağ olun, köp. Watandaşlar, görüşüňiz ýaly bu sergide Türkmen tagamlarynyň durly görnüşleri sergä gatnaşýan mihmanlara da hödürlenýär. Görseňiz palawyň durly görnüşleri, durly etlerden bişirilen palawlar, ýagny jüjeden bişirilen tagamlar biziň hemmämize ma'lum bolýaly. Türkmen saçagymyzyň nazlymatlary diýtenken, bizem şu pursatda her bir türkmen ojagynda nazlymatlaryň dolup durmagyny, saçaklarynyň bereketiniň dolu bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs we siz üçin taýýarlanan gyzykly videolary dowam edýär. Portal dünýäni biz bilen tanar.